Salam hormatly adamlar. Biz sizin bilen bugün natural sanlar bölmek, galandyl bölmekden temany geçeceğiz. Siz bilen Allah öğretmenir. Meniň sahypama hoş geldiňiz. Like basmagy we agza bolmagy atdan çıkarma. Indi biz ilki bilen bölmek näme zatyn düşüneli. Meselen bize 640 bölmeli olsun 5'e. Şu misal berilen olsun. Onda biz 640 diýip ýazýarys. Ve şu yerde çizecek koyup şeylerek çiz koyacağız. Ve yukarısına bölen sanımıza yazacağız. 5'e. İlki bilen 6 birinci belgimiz alyaz. Birinci sıfırımız 6. 6'yı 5'e bölsek ya da 6'nın içinde neç sanı 5 var. 6'nın içinde 1 sanı 5 var. Şoň üçin şu ýere 1 diýip ýazýarys. Ve 6'dan 5'i ayırýarys. Bizde 1 emele gelýär. Onda şu ýersine 1 diýip ýazýarys. İkinci sanymyzy hem aşagyny düşürýäris. 14'ün içinde 5 näçe sany? 14'ün içinde 5 2 sany. Onda 2 5'im 10. Ben 14'ten 10'u ayırýan. Mende emele gelýär 4. Ve ýokardan 5'i düşürýän. Indi 45'in içinde 5 näçe sany, näçe gezek duş gelýär. 45'in içinde 5 bizde 9 sany bolýar. 9 5'im 45 bolýar. Onda biz şu ýersine 45 diýip ýazýarys. Ve 45'ten 45 ayırıp biz şu ýerde jogabyny ýazýarys. Onda bizim jogabymız 129. Indi bölmege düşündük. Indi dengleme işleme öwreneli başta köpeltmekli ve bölmekli. Näwelli köpeljiğini tapmak üçin köpeltme hasyly belli köpeljiğe bölmeli. Biz şu wagt kitapda keskitleme boýunça işler görýäris. Mysal üçin 11 a köpeltsem 121 bolýan bolsa, onda ben a-ny tapmak üçin 121'i 11'e bölmeli. Ýa-da emele gelen netijeni, köpeltme hasylyny bir köpeljiğe bölýäs ve 121 11'e bölsem 11 emele gelýär. 12'nin içinde 11 bir gezek. Ayırýas 1 galä, ýene 11 bolýar. 11'in içinde 1, 11 ýene de 1 gezek. Olam 11 boldy. Indi näwelli bölünjini tapmak üçin paýy böljek köpeltmeli. Ýa-da bizde ýine bölünji näwelli san a. Bölüjimiz 4 ve paýymız 7. Ben a-ny tapmak üçin 4'ü 7'e köpeltmeli. Onda bizde 4 ýediğim 28 bolýar. Näwelli bölüjini tapmak üçin biz bölünjini paýa bölmeli. Onda ben a-ny tapjak bolsam şu ýerde 45'i 5'e bölmeli bolup durýar. Onda 45'i men 5'e bölsem 9 bolýar. A deňdir 9 diýip ýazýarys. Indi galyndyly bölmek. Ilki bilen galyndysyz bölmek näme? Eger a bilen b san bölünen wagty natural san emele gelse, onda ol galyndysyz bölündi diýilýär. Mysal üçin 14'ü men 2'e bölsem 7 bolýar. 7'imiz bizde natural san. Şol sebäpli galyndysyz bölündi diýilýär. Indi galyndyly bölmege misal getireň. 14'ü biz 4'e bölsek 3 paýda we 2 galyndy berýär. Indi biz berde seret görelim. 14'ü biz 4'e bölsek 14'ün içinde 4 3 gezek var. Onda 3 4'üm bizde bolýar 12. Ve 14'ten 12'ni ayırýan emele gelýär 2. Ben 2 diýip ýazýam. Indi görüşimiz ýaly 14'ü men 4'e bölemde 3 paýda emele geldi. Galyndyýymız
2. 2'den soň ýokardan aşağı işsat düşürýän zat ýok. Şol sebäpli 2 galyndy 2'de. Indi başga mysaly seredeliň. 145'i men 2'e bölüp görkezýän. Onda 145'iň içinde 2 näçe gezek duş gelýär? 14'ün içinde 2, 7 gezek. Onda 14'den men 14 aýyrýan 0 bolýar, 5'i düşürýän. 5'iň içinde 2, 2 gezek. 72 boldy we bizde 5'ten 2'ni 2 gezek aýranymyzda 1 galyndy berýär. Onda 145 diýenimiz 2 köpelen 72 goşmak 1 bolýar. Indi soragyňyz bolsa, kommentarda ýazyp bilersiňiz. Öýüşlerinizi belläp alyň. Goşmaça öýüş gerek bolsa, mektep kitabynda şo ýerde mysallar bardyr, 5-nji sinfyň mysallary. Şunuň bilen sapamyzy geç gutarýarys. İşleriňizde üstünlük, bolýa sag bolun.